Hormatly doganlar, vatandaşlar, dostlarım. Şu gün men size Demokratik Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin adından yüzlenip, yurdumuzun iň derwaýyş we agyr meselelerinden biri bolan Türkmenistan'ın kadet ulgumynyň ýagdaýyny gozgamak isleýär. 10 ýyllyklaryň dowamynda bu ulgum repressiýa, gorky we adalatsyzlyk guralyna öwürli. Türkmenistanda garaşsyz kadetiň ýokdugyny hemmemiz gowy düşünýär. Kadylar hökümetiň ýerine ýetiriji häkimeti tarapyndan bilinilýär. Ýagny prezident tarapyndan bilinilýär. Kadylar prezident administrasiýasynyň dogly gödekçiliginde we halkyň bähwitlerini goramaýarlar. Bizim kadetlerimizde garaşsyz diýip bolmaz. Bu bolsa ýurdumyzda adalatly kadet işiniň ýokdugyny we geljekde bolmajakdygyny aňladýar. Kadetlerde bolýan beýkançylyklar her birimize belli. Köp adamlar bunu baştan geçirdi. Kadetlerde adamlara yeterlik suutnamasız ve adalatın esas kaddalarını berca etmezden iş kesilýär. Çäklendirmek çäreleri aşa berk ve köplenç delilsiz ulanılýar. Misal üçin, nasfay ulanmak ýaly owluk jenayetler üçin kadetler adamlara 5 ýyla çenli hakyky türme tutsaglaryna hökm edýärler. Bul beýkançylyk giden bir masgaraçylyk. Hakykatdan da şular ýaly jenayet eden adamlar administratif jogapkärçilige çekilmeli. Müňlerçe grajdanlarymyz para vermekden ýüz öwrendikleri üçin ýa-da häkimetler üçin amatsız bolan üçin galp aýyplamalar bilen azatlıktan mahrum edildi. Biz jenayet kanunçylygyny adamlaşdyrmaga çalışmalydyryz. Cezanyň repressif modelinden öňüni alyş we sosial reabilitasiýa ulgumyna geçmeli. Egerde kadetleriň öýleri beýkançylykly hereket edýän bolsalar, kanunly laýyklykda adalatly karar çykarmasalar, halkyň öňüne jogap bermeseler, onu olaryň beýkançylyk esasynda edýän hereketleri her birimize şikes ýetirer. Şu ýaly beýkançylyklar bolmaz ýaly gaty çalt ýagdaýda kadet ulgumyna uly reformalar geçirilmeli. Rehimdarlyk çäresi bolmaly. Türkmenistanyň amnistiýa bağlara öwürli. Dogan garyndaşlary amnistiýa düşer ýaly maşgalalar para tölemäge mejbur bolýarlar. Köplenç hiç wagt gözenegiň aňyrsynda bolmaly däl adamlary türmeden boşatmak üçin olaryň enatasy, doganlary, aýallary, çağalary soňky zatlaryny satyp para bermeli bolýarlar. Bu adalatlyk däldir. Bu Berdimuhammedowyň dürüdün sud sistemasy adamlar gorkuzmak we pikirleri basyp ýatyrmak üçin dürdülen korumpirlenen repressiýa enjamy. Biz prezidentiň dikkatyna ýetirýäris. Köp türkmen grajdanlara bir kanun ýagdaýda adalatsız iş kesildi. İş kesilen adamlar günäkär bolman türmede otyrlar ve olaryň maşgalalary biýüne ejir çekýär. Bu adamlar boşadylmaly ve olaryň awry dikeldilmeli. Olaryň atlary arassalanmaly ve sud sistemasyndan öçürilmeli. Egerde garyndaşlarymyz repressiýanyň piýdasy bolan bolsalar, biz bul ýagdaýdan utanmaly diýerler. Munyň tersine hakykat we adalat uğruna göreşýändigimize buýsanmalydyryz. Biz halk hökmünde prezidentden derrew we hakyky reformalar talap edýäris. Birinji bilen kadet ulgumy ýerine ýetiriş hökümetinden, ýagny prezidentden düýünden garaşsyz bolmaly. Kadet hökümeti özbaşlak hökümeti bolmaly. İkinciden, kadylar saýlamak we wezipelerini bellemek ýokardan gelýän karar bilen däl, raýat jemgyýetiniň we hünärment jemgyýetiniň gatnaşmagyna amala aşyrmalydyr. Üçüncü bilen, hemme yeterlik suutnamasyz kriminal we jenayet işleri gaýtadan seredilmeli. Dördüncü bilen, siyasi maksatly we korumpirlenen hökümetleriň piýdalary boşadylmaly we olar reabilitasiýa edilmeli. Beşinci bilen, kadet ulgumyndaky korrupsiýa skemalary hökümüň satylmagy, amnistiýa düşjek bolsaň para verilmegi paş edilmeli ve jogapkärler jogapkärçilige çekilmeli. Türkmenistanyň her bir raýatyna ýülenýär. Hakykaty aýtmakdan gorkmaň. Adalat uğruna güreşmekden gorkmaň. Ogluňyz, doganuňyz, kakyňyz ýa-da dostuňyz ýalan aýyplama bilen günäkärlense, bu biziň utanjymyz däldir. Bu biziň umumy betbaglygymyz. Utanç bul adalatsyzlygy görüp durmak ýa-da şonu görmem başga tarafa kelleňe öwürmek.
Biz halkara cemiyetçiligi Türkmenistan döwletini adam hukuklarynyň iýdigiderli we köpçüliklerin bozulmagyna üns bermäge çagyrýarys. Biz halk hökmüne ılan edýäris. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Bey'nin kakasy milli lider Gurbanly Berdimuhammedow weýran edilen kaziýet ulgamy üçin korrupsiýa, siyasi repressiýalar we müňlerçe biýgüne basylan adamlaryň görgüleri üçin halkyň öňüne jogap bermeli. Inni döwlet edaralaryny ýykan we Türkmenistanyň kanunyň esaslaryny ýykan, häkimeti dolu ele geçiren Berdimuhammedowlaryň maşgalasyndan biziň çydam etmek niyetimiz ýok. Biz prezidentden halka degişli goýulan soralara jogap bermegini talap etmeli. Egerde prezident Serdar Berdimuhammedow berilen soralara jogap bermese ýa-da jogaplara taýin däl bolsa, onunla biz impeachment işine başlamaly ve halkın islegine esaslanyan hökümet kurmak için erkin, aç-açan ve adaletli saylawlar geçirmeli. Eger de bize impeachment bermäne mümkinçilik berilmese ve Türkmenistanyň prezidenti halka jogap bermän ýene de dymyp gizlenip otursa, onunla biz köşküňe baryp, sese goýup, ses berip, Serdar Berdimuhammedowy işte goýberen ul kemçilikler zerarly ve halkyň ynamyndan gaçan zerarly prezident wezipetinden boşatmaly. Biz şonu etmesek, Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan döwletini mundan beter biýkançylyga we biýarraýçylyga elter. Biz şunu etmäne dolu hakymyz bar. Şeýle hem siyasi sebäpler boýunça ýa-da esassız aýplama bilen tutsak edilen ähli gражданlaryň derrew boşadylmagyny talap edýäris. Goý Türkmenistanyna her wagt adalet höküm türsün. Goý uzak wagtda dymýanlaryň hemmesiniň sesleri eşidilsin. Ýaşadyn azat Türkmenistan halky, ýaşadyn Türkmenistan. Sag bolun.